Galmaz-a. Görsem ey dilber cemalyň ıhtiyarym galmaz-a. Görmedersem bir zaman sabru kararym galmaz-a. Waslyň umydyna bir dem ıhtiyarym galmaz-a. Bolmasa umydy waslyň hiç mydarym galmaz-a. Gerýän ayet bolmasa senden açylmaz ýolumyz. Tuttun olar daima bolmaz kuşat ykbalymy, jewreyle bimar olup aşufta bolgan halymy rekmedip sen toramasaň bir aýry ýarym galmaz-a. Hasret içire galmyşym, aziz bolwan manna men. Park edebilmen özüm, eýwanly ýa geyranly men. Kimdi pehmetmez büderdim, bolmuşam dermenne men. Sanirem ölmezden ol, tenne canım galmaz-a. Güýäki beytulhadan men, şahat gelen gämnek ola. Tä haýaty panýam, synam seniň şünçäk ola. Suratym nisýanydyr, istihanym häk ola. Tä olýan şahrudym agşar, ahdarym galmaz-a. Gerçi bir Magtymgulydyr. Maýyl nefsi howa. Hak erersen birligiň, şün hajatym kılgylrywa. Hajatym senden rawa bolmas ertek er muddaga. Beýle maglumdyr ki hiç bir gamsarym galmaz-a.